Esenlikler ildeşler. Ildeşler hoş geldiňiz. Arslan ildeş sizem hoş geldiňiz. Ildeşler, bu gün ýene şu hemişeki ýaly Konstitusiýa, hak-hukuk gepleşigimize dowam edýäs. Bu gün ýene iki sany maddany okajak Konstitusiýadan. 53-nji we 54-nji madda. Ildeşler, bunu bu maddalar hakynda öňem bir gepleşik geçiripdik. Ýene şu hakynda şularyň üstüne goşulmaly zatlar, aýdylmaly zatlar bar we bunuň sebäbini gepleşigimiz soňranda özüňiz hem düşünersiňiz, näme üçin bu maddany ýene aldyk, täzeden ele aldyk. Ben az şu maddalary okaýyn, Arslan ildeş soňra size söz berjek. 53-nji madda. Her bir adamyň jany we saglygy üçin amatly daşky gurşawa onuň ýagdaýy barada hukuky maglumata hakyky maglumata we ekologiýa kanunçylygynyň bozulmagy ýa-da tebigy betbagtçylyk netijesinde saglygyna we emlägine emlägine ýetirilen zyýanyň öweziniň dolunmagyna hukugy bardyr. Döwlet ilatyň sagdyn ýaşaýyş şertlerini goramak we üpjün etmek, daşky gurşawy goramak we onuň durnukly ýagdaýyny saklamak maksady bilen tebigy tebigy baýlyklaryň rejeli peýdalanylyşyna gözegçilik edýär. Her bir adamyň tebigaty goramaga, daşky gurşawy we tebigy baýlyklara aýlawly çemeleşmeye borçludyr. 54-nji madda. Raýatlaryň ýaşy boýunça näsaglaň maýyp bolan, işe ukuplygyny ekleýşini ýitiren, işsiz bolan halatynda we gaýry kanuny esaslar boýunça durmuş üpjünçiligine hukugy bardyr. Ýaş maşgalalara, köp çagaly maşgalalara, ene ata-enesinden mahrum bolan çagalara, weteranlara we döwletiň ýa-da jemgyýetiň bähbitlerini goramakda saglygyny ýitiren adamlara we döwlet jemgyýetçilik serişdelerinden goşmaça goldaw, ýeňillikler berilýär. Ine ildeşler, ine şu iki madda hakynda bu gün gürrüňdeşlik etjek Arslan ildeşimiz bilen. Arslan ildeş size başda söz berin. Esenlik, esenlikler ildeşler, esenlik Ümide hanym. Köp köp sag boluň gepleşige çagyranyňyz üçin siziň ýanyňyzda kanunlary köpüsini öwrenip bir kanuny düşünjeler, konstitusion düşünjelerimizem gün günden neme bir ýitileşip baryp oturan sag boluň. Indi şu häzir 53 bilen 54-nji maddany okadyňyz. Munuň içine doly girip oturmaýalym ildeşler nimede soňramda düşünesiz. Dowamynda gepleşigiň. Indi şu taýda şu iki maddany okaýan wagtyňyz meň göz öňüme häzirki jenaýatkär toparyň biabraý bir şekili göz öňümden geçip gitdi-de. Hakykatdan hem bir biabraýlyk bir şekiller göz öňümden geçdi. Sebäp şu ýaňky sözlere ünüs beriň ildeşler ýaňky maddadaky meselem näme diýer emlägine ýitiren ýa zyýanynyň öweziniň dolmagyna hukugy bardyr dedi. Haýsy birimiz şu güne çenli öwezimiz öwezini doldurdyryp bildik? Ýa döwlet ilatyň dedi sagdyn ýaşaý nime ýaşaýyş şertlerini goraýar dedi. Haýsy birimiziň sagdynlygymyzy gorady döwlet? Bu bärde-de döwletiň ýoklugyny ýene-de subut subutda bu hem. Ondan soň tebigy baýlyklary dedi rejeli peýdalanmaga gözegçilik edýär dedi döwlet şo işleri edemiş. Tersine tebigy baýlyklarymyzy rejeli halkdan gorap gelip bu döwlet sistemasyndaky oturan terror režimi. Haýsy birimiz ýaňky tebigatdaky baýlygymyzdan peýdalanyp gördüňiz? Günde 90 million dollarlyk 90 million dollarlyk gazymyz satylyp otyr. Gördüňizmi ondan peýda? Göremiz ýok biz. O indi soň 54-nji maddada da bir sözler geçer degilişler. Näsag dedi, maýyp, ýaňky işini ýitirene, ondan soň kanun boýunça durmuş üpjünçiligine hukugy bardyr dedi. Hany näsaglarymyz aldymy? Ýok, göresiz çykyşyň dowamynda näsaglarymyz nähili halkdan pul sorap ýatyr. Ýa maýyp ildeşlerimiz ýaňky. Ýa ondan soň işini ýitiren bir topar eneler bar. Işim ýok, onum ýok, güjüm ýok. Men türk türke çykjak dedi. Kany kanun boýunça durmuş üpjünçiligi hukugy goraldymy? Ýok, goralan ýog-a. 54-nji maddada geçip oturan şu zatlar. O köp çagaly diýdi, ýetim galana döwlet goldaw berýär diýdi şo ýerde. Şo many çykady-da şo 54-de-de. Tersine ýa. Hemme zadan aý neme, şu biabraýçylyk diýenim, ýaňky ine şu maddalaryň içindäki ýazylan zatlar hiç birisi ýok-da. Soň yzyndanam biz hökümet, bu döwlet, buňa syýasat, muňa garyşma diýip edip oturan biabraýlyklaryny göz öňüňize getiren wagtyňyz şu iki maddada diňe şularyň biabraýlygy göz öňüňize geledi-de ildeşler. Şonuň üçin aýdyp otyryn biabraý diýip. Gysgaçarak şeýleräk bir belläp geçeýin Umyda hanym şu iki maddaya. Şu iki maddadam munuň gysgaça adyny aýtsak, şu iki maddanyň manysy, mazmuny sosial üpjünçilik guramalary, sosial hyzmatlar şulara girýär. Ine şu ýerde şu iki madda bilen kanunyň bozup oturanlaryny subut edip, ine şu ýerde hazir wideo goýýas. Şu ýerde görýäňiz ildeşler. Ine şu gös-göni şu kanuny bozup oturanlaryň şu iki maddany bozup oturanlaryň subutyny görkezýäs şu ýerde hazir ildeşler. Ine şu wideony görendiris ildeşler. Şu zenan maşgala zenan maşgala gitjek ýeri ýok. Eň soňunda köçeye çykyp oturyp maşynyň awtoulaglar ýola çykyp oturyp özüni janyna kast etmeye mejbur boldy. Mejbur bolup oturan. Näme üçin diýende çagalaryna bakyp bilen ýok birinjiden. Ärimiň işi ýok diýýär. Iş ýok. Özünde hem iş ýok, ärinde hem iş ýok. Maşgalasyny bir çaga çörek getirip bilme bermeye ýagdaýy ýok. Ine şunuň üçin hem ýola çykyp oturdy. Arslan ildeş, siz dowam etseňiz. Aha, Umyda hanym, şu ýaňky wideodakini ildeşler siz hem görendiriňiz. Iň ilki bilen gözüme düşen zat ýaňky iki polisiýanyň gelişleri. E, siz şu zenanyň näme üçin şu hala geldiň diýip sorak bermeli. Birinji soragyňyz siziň şo bolmaly. O näme mejburlady seni bu taýa gelmegiňe? Sen biziň bir Türkmenistanymyzyň watandaşy, sen zenan maşgala. Näme üçin beýle otyrsyň saňa kim gepledi diýmegiň deregine olar näme otyrsyň diýip şeýle bir ýigrenç döredi şulara. Orus pagonlylara. Hakyky namart şular. Şularda bir hakyky bir ýigitlik düşünje bolan bolsa şo zenan maşgalaya şonuň ýaly kemsitmediler ýigitler. Ildeşler şoňa dogry düşüniň. Soň o zenan ýaňky aýal ildeşimiziň oturyşyna bir syn salyň ýaňky doýdum diýýär-de aýdyp oturan sözlerine garaň-a. Men doýdum diýdi. Näme sebäp boldy şonuň doýmaýyna? Şu sözi eşiden wagty ýaňky polis näme sebäp boldy diýip soramaly-da meselem. Iş soradym diýdi serediň. Oňa berýän jogaplaryna serediň. Git-de meni näme çaýhanadan bir ýerlerde işläp ýörlere diýdi. Eý siz hakyky biabraý siz şolar. Gaýyş näme ýaňky. Ors pagonlar. Hakykatdanam siz o biabraý siz erkekler. Mertebeňize degdi diýip şikaýat edip ýa bir hili özüňizlerçe erkek syramaňlar. Edýän işiňiziň üsti bilen öz özüňizleriň biabraýdygyňyzy subut edip otyrsyňyzlar. Ondan soňra-da ýene-de öý soradym öý beren ýok diýdi serediň. Indi şo taýda näme diýmek bolady? Öý soraýan ýaňy 53-nji maddada öý, u, bu hemme zat obespeçit edemiz diýdi. Hany obespeçit edileni? Indi şonuň üçin ýaňky 53-nji maddaya dowamynda gepleşigiň dowamynda düşünesi diýip geçdik. E, hany öý sorady, şoňa öý beren döwlet barmy? Ýok. A durumlar hany onda o täze salnyp oturan domlar bar. Türkmenistanyň 5 welaýatynda-da hemme ýerde-de diýen ýaly. O çärjewiň içinde 40 dom diýdi, ýene näme, ýene näme bir topar täze-täze atly mikroraýonçalar doly gidipdirler. O jaýlary kime salyp otyrsyňyzlar? Bu şu öýsüz öý öýi ýok watandaşymyza bermen. Zenan maşgala çagasy bar. Ito ýene üstüne aýdyp otyr. Bir çagamy öldürip ýediler, ikinji çagamam temperatur täde oturandy, gyzdyryp oturan dedi. Hawa. Birinjiden, meniň gözüme ilen zat, ýaňky polisler dedik, çyk, tur git bärden, bizleri maskara etme, git iş tap ýa-da äriň ýokmy zat diýip soraýar-da. Birinjiden şu polisler munuň ýaly zatlara goşulmaga haky ýok. Bolýa ýolda oturan eken, turuzyp, ýerinden galdyryp, ýaňky zenan maşgala näme problemaň bar diýip soramaly. Eger soň ýaňky bir çykalgasyz ýagdaýda diýip düşündirdi ýaňky zenan maşgala, çykalgasyz ýagdaýda bolsa şu her bir polisiň bir nämesi bolmaly, ýagny sadaja polis däl, bu bütün watandaşlarymyzda bir näme, näme diýerler muňa, ýa dogrudan sosial hyzmatlara jaň ediljek nomerler bolmaly. Mysal üçin Türkiýäni alalym, ine Türkiýede, Türkiýede ýaşaýan ildeşlerimiz bilýär. Ine Alo 153 nomer bar. Soň Alo 144 bar. Sosial ýardam hatty diýýär. Soňam Alo 183 bar. Aile we sosial hizmetler diýýär, ýa maşgala we sosial hyzmatlary. Birinjiden şu polisler şuňa jaň etmeli. Şunuň ýaly nomerler bolmaly, sosial hyzmatlar nämeleri. Ýöne bizlerde barmy şular? Ýagny kime baş urup, kime derdini aňlatyp bilýär ine şu zenan maşgalamyz gelin iki sany çagasy, çagam bar diýýär. Ärimem işsiz, özümem işsiz ýa gidere ýerim ýok diýip nalyş edip duranda şu nire ýüz tutmaly? Şunuň ýaly nomerler barmy bizde? Dogrudan şunuň ýaly näme diýerler? Gyzyl ine mysal üçin tiz kömek, tiz kömege jaň eden ýaly şunuň ýaly nämeler bolmaly bizlerde hyzmatlar. Ýöne barmy? Menä görem ýok. Şular hökman suratda bolmaly. Ýa Umyda hanym dogry soradyňyz. Rusçasyny aýdyn ekstreni wyzow diýerler ýa, ene şunuň ýaly. Ekstreni wyzow nomerlary bolmaly. Ýöne bizlerde ýok. Indi Duruň Umyda hanym men şu ýene bir zat goşaýyn-da hazir. Şu ýaňky garaň iş soradym dedi bir. Öýüm ýok dedi ikki boldumy. Çagamy öldürdiler üç. Döw nime hökümetden iş sorap bardym o taýy şo taýy hökümet dälden döwletden diýmelide. Emma bizde mene diýmek döwleti hökümet ele geçirdigi diýdigi bolýar bir o. Indi ýaňky şo taýda üç sorakmy dört sorak sora nime şikaýat etdi. Ho iş soradym dedi garaň şikaýatlaryna serediň öý soradym berlen ýok dedi. Şu şikaýatlary bular direk ýaňky bellige alyp näme üçin beýle boldy diýip munuň yzyndan ýaňky aýal maşgalaya kömek bermek üçin iş gozgamaly. Haýsy gurluşlar sereden ýok näme üçin geldi bu watandaşymyz bu hala diýip. Gaýtam tersine bular ýoldan galdyryp goýradylar. Problemany çözediler. Öň çykyşlarda Sapar aga-da aýtdy. Bular problemany çözmediler, problemany ýok edediler, problema çözüldi halyna gelen. Hakykatdan hem men şularyň ýene-de halkymyza goramaly adamlar halkymyzyň üstüne basgy edip oturanlaryna hem bir göz ýetendir ildeşler. Şo taýdaky şikaýatlary bular galdyrmaly, emma olar şikaýaty hiç şikaýat hatarynda gören ýoklar. Belkim olaryň özleri hem şonuň şikaýatdygyna hem düşünmidir Çünki mal bakyp ýörýän oglanlar koý satyp milse boldular. Milse bolanlaryndan habarymyz bar olaryň. Hawa. Ine şikaýat bir zat ýadyma düşürdiňiz-de, şikaýat diýip, ine Alo 153 dedim, beýaz masa. Ýa şu näme şikaýatyň bolsa şu 153-e jaň edip Türkiýede, Istanbulda jaň edip şuňa şikaýatyňy bildirip bilýäň. Ine şu ýerde hazir men okaýyn şuny. Istanbul Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Müdürliği bünýesinde ihtiýaç sahibi watandaşlarymyzyň başwurulary ýalňyzja Allo 153 üzerinden alynmakdaýdy. Almakdaýdy. Artyk başwurularyňyzy her her an her ýerden cep telefony, tablet, bilgisaýaryňyz bilen kullanarak gerçekleşdirebilirsiňiz. Aýryja başwuru takibiňiz ýapyla ýapabilirsiňiz. Ine şu ýerde näme diýjek bolýan? Bu ine Istanbul Büyükşehir Belediyesi. Bärde ine belediye demek ýerli wekil, ýerli guramalar. Ine bize-de häkimler diýerler ýa. Ine mysal üçin Çarjow diýelim. Çarjowyň ýerli wekili, ýerli nämesi? hyzmatlary. Ine şu zatlar şu hökman şikaýat nomerleri bolmaly şularda. Ine mysal üçin telefonlary alaly. Telefonyňyz zarýady gutardy. Zarýady gutaran wagty sadece acil dur acil aramalar dep çykýardyr. Bilýäňizdir muny. Sadece şu zarýady gutaran wagty basan wagtyňyz sadece nämeye çykady. Ekstrenny nomerler çykýar. Ine požarny, skory, şu ýagny tiz kömek, ýene birnäçe nom polis çykan wagty ine şu alo 153 hem çykýar bärde. Şuňa telefonyň bolma telefonyň zarýady bolman ýagdaýynda şuňa jaň edip bilýäň. Şu nomerlere. Bizlerde barmy şunuň ýaly hyzmatlar? Ýerli häkimiýetler, häkimi häkimiýetler şu zatlardan habary barmy? Şikaýatlaryny bizeniň ildeşlerimiz nirä ýetirip bilýär? Ýa birinjiden şu. Indi 144 dedim. 144-iň hyzmaty näme hyzmat edip bilýär? Aile we sosial hizmetleri bakanlygy çagyry merkezlerinde Alo 144 sosial ýardam haty aracylygy we sosial ýardamlaşma, daýanyşma we wakf daýanyşma wakflary tarapyndan ýürütilen şarty eýitim, saglyk ýardamlary, kömür ýardamy, gıda ýardamy, engelli aýlygy, eşi wepat eden kadynlara ýapylan ýardamlar, barynma ýardamy, çok çokly dogum ýardamy. Ine. Barmy bizlerde şunuň ýaly? Şunuň ýaly ekstrenny nomerler. Hany ine bärde ine şunça ýardam diýýär. Daýanyşma wakyflary diýýär. Saglyk, eýitim, kömür ýardamy, gıda produkta, ýagny engelli aýlygy. Mysal üçin ine engelli oba ýerlerinde gelip aýlygyny alyp bilmeýär. Dogrumy? Inwalid bir ildeşimiz bolsa, gelip aýlygyny alyp bilmeýär. Aýlyk alynadan bankdan bolsun, bir nerden baýlyk aýlyk alynýan bolsa, şuny alyp bilmese, şu şular sosial şu 144 şuňa getirip aýlygyny getirip berýär. Ne soň 183 bar. Alo 183, Aile we sosial hizmetleri. Alo 183 haty 7, 7 gün 24 sagat kesintisiz hizmet bermektedir. Alo 183 hatyna ýurt içinden ýapylan aramalar ücretsizdir. Ine, ücretsizdir, ýagny mugt jaň edip bilýän, lýuboý bir ýerden, ýurt daşyndan bolsun, ýurt içinden bolsun, mugt jaň edip bilýän şulara. Barmy bizlerde şunuň ýaly hyzmatlar? Şunuň ýaly aslynda indi şu ýar nämelerde sosial hyzmatlarda, sosial guramalarda şu zatlar hökman, hökman suratda bolmaly. Ýardamlaşma. Ine, ildeşler. Indi bu bularyň şu sosial üpjünçilikler dedik, sosial hyzmatlar guramalary dedik. Bularyň wezipeli adamlary bar. Ine geçen ýadyňyza düşen bolsa, geçenki gepleşigimizde deputatlaryň, millet wekilleriniň adlaryny adlaryny sanap geçdik, adlaryny, familiýalaryny, otçestwalaryny, wezipelerini. Ine bulam durmuş syýasaty baradaky komitete girýär. Ine şu sosial üpjünçilik guramalary. Hyzmatlary, sosial hyzmatlary, ha. Bizat goşup geçeyim-de häzir Sosial hyzmatlar ýaňky alo ýa telefon nomerleri aýdyp geçdiňiz. Hem zarýady bolmasa diýdiňiz oba bir şo şo taýda islendik bir telefonda hazirki telefonlarda şo funksiýasy bardyr ýaňky bloklap başga biriniň telefony dogry gelse hem jaň etmeýä blo nemesini koduny bilmeýäňizde şo wagty ýaňky direkt jaň edebilesiz. Şo funksiýasy bardyr ýaňky 153 ler şoňa giredi. Şu garaň ýadyma düşdi. Kontruň bolmasa hem jaň edip bileň. Hawa, hawa menem şony aýtjakdym. Şo minudyňyz, ýaňky puluňyz bolmasa hem, minusa giden bolsa hem hasabynda telefonyňyzyň, şoňa mugt islendik ýerinde şol ýurduň aýlap biledi, jaň edip biledi. Ondan soňam siziň häzirki sanap geçen sosial hyzmatlar zat diýdiňiz. Elbetde bizde ýok. Näme sebäbi şunuň ýok ildeşler bilýäňizmi? Döwlet gurluşynyň ýokdugy üçin, ine konstitusion kanun gurluşy işlemeýändigi üçin. Ine şul sebäplerden ine şu Umyda hanymyň häzirki aýdyp geçen zatlary hiç birisi hem ýok. Ine biziň hem häzir aýdyp otyrsa täze Türkmenistan, täze Türkmenistan diýýänimiz hem ine şu döwlet sistemasyny täzedenden Türkmenistanda gurup oturtmak. Konstitusiýany. Ýaňky gurluşy dikeltmek, ondan soň içinde ýok maddalary bar, meselem, nädip gelmeli, nädip gitmeli diýip Sapar aga kän aýdady hökümet başyndakiler diýip. Şo maddalar ýok, bilkastlaýyn aýryldy, ýok edildi, agyzlanmady şo maddalar. Şonuň üçin biz täze Türkmenistan guraly diýip ildeşler geliň, geliň, goşant ediň. O dil goşandy bolsun, pul goşandy bolsun, el, habar, islendik goşant goşandyr diýip, goşantdyr diýip aýdyp otyrys. Sizem ildeşler, ýaňky duşmanymyzyň ýa ýalakalarynyň şolaryň sözlerine ynanyp, bu syýasat muňa garyşma diýseler sizem şomuş diýip yzyňyza seretmin gaçýaňyz. Döwlet sistemasyny gurluşy gerege. Kim kimi bilen gorajak? Häzir meni aýdyň, kime jaň edip siziň saglygyňyzy gorajak? Ýani siz Türkiýede siz meselemde eneňiz aňyrda galdy. Kime jaň edip sosial hyzmat sorasyn? Doktora çagyrsa hemmäňizem bilýäňiz ýaňky nemeni doktorlar şprissiz gelýär, ýenem bir zatsyz gelýär, kapelnisiz hiç kömeksiz geledi diýýäňiz. Yzyndanam aýdýaňyz ki, men enemi gowy görýän, atamy gowy görýän, gowy durmuşda ýaşatjak. Şomy siziň ýagşy durmuşda ýaşadyp bilişiňiz, ildeşler? Ine şonuň üçin geliň, goşant goşuň diýip otyrys biz. Hawa. Täze Türkmenistan döwleti guralym diýip. Bu belek biz Täze Türkmenistanyň iň başdaky maksatnamalarynyň biri çagalaryň hak-hukugy, zenan maşgalalaryň hak-hukugy, sosial üpjünçilikler, kysajasy döwlet adam üçin boljak. Iň başdaky maksatnamalarymyzyň biri şu, şular. Hemme zat adam üçin boljak. Indi ine durmuş syýasaty barada komitet dedik. Bularyň hem adyny, familiýalaryny okadyp, ildeşlerimize tanadalym bularyň. Sosial durmuş syýasaty barada komitet diýen şu sosial üpjünçilik guramalary. Şularyň wezipeli adamlary ine şular. Sarajaýew Annamuhammet Ataýewiç, Türkmenistanyň Mejlisiniň durmuş syýasaty barada komitetiniň başlygy. Akgaýew Orazgeldi Ahal welaýatynyň Täjen Tejen etrabynyň altynjy orta mekdebiniň müdiriniň terbiýeçilik işleri boýunça orunbasary. Amandurdyýew Atamyrat Ýagmurowiç Mary welaýatynyň Mary etrap hassahanasynyň Saparmyrat Türkmenbaşy şäherçesindäki saglyk merkeziniň maşgala lukmanlarynyň bölüminiň müdiri. Annaýew Ýusup Orazberdiýewiç, Mary şäheriniň ikinji saglyk öýüniň maşgala lukmany. Aşyrow Gurbanmyrat Durdymyradowiç, Türkmenistanyň Mejlisiniň Durmuş syýasaty baradaky komitetiniň agzasy. Öwlýakulyýew Intizar Döwrankulyýewiç, Lebap welaýatynyň Çärjew etrabynyň 61-nji orta mekdebiniň müdiri. Geldiýewa Jeren Täçmyradowna, Aşgabat şäheriniň bäşinji saglyk öýüniň maşgala lukmany. Görmekow Gurbanmyrat Baýrammyradowiç, Türkmenistanyň Mejlisiniň Durmuş syýasaty baradaky komitetiniň agzasy. Hajymammet Hajymamedow Baýram Baýmyrat Aman Amanalyýewiç, Türkmenistanyň Mejlisiniň Durmuş syýasaty baradaky komitetiniň agzasy. Hemraýew Gadam Meretgulyýewiç, Lebap welaýat saglygy goraýyş müdirliginiň başlygynyň başlygynyň bejeriş işleri boýunça orunbasary. Janmyradow Maksat Çarymyradowiç, Türkmenistanyň Magtymguly adyndaky Ýaşlar guramasynyň Mary welaýat Geňeşiniň başlygy. Joraýew Züleýha Joraýewa Züleýha Rozumbaýewna, Lebap welaýatynyň Çärjew etrap hassahanasynyň baş şepagat uýasy. Maşalyýew Amanmyrat Şyhyýewiç, Daşoguz welaýatynyň Saparmyrat Türkmenbaşy etrabynyň zähmet we ilatyň iş bilen üpjünçiligi bölüminiň başlygy. Nepesow Kakamammet Hemraýewiç, Daşoguz welaýatynyň Görogly etrap hassahanasynyň baş lukmanynyň bejeriş işleri boýunça orunbasary. Ine ildeşler, bulaň familiýa at familiýalaram bir kyn, okamagam bir kyn. Ine şunuň ýaly. Ine ildeşler sizleri tanyşdyrdyk. Sosial hyzmatlar, sosial üpjünçilik guramalarynyň wezipedeki millet wekilleri. Ine indi ildeşimiz barmy? Ýa-o, Ümde hanym, bar, men şularyň 14 agzasy diýdi-de, ýaňky durmuş syýasaty barada komitetiniň agzalary. Şular hemmejiniň ýaltanman bir awtobiografiýasyny okadym-da. Bir bular däl, başgalarynyňkyny hem okadym, jemi bir elliye ýetdi. Şu taýda ilki bilen bir gözüme düşen zatlar bar. Şulary bir ildeşlerimiz bilen paýlaşaýyn. Birinji gözüme düşen zady milleti türkmen dedi. Bu näme diýmekçi bolýar bular? Bu taýda men şeýle düşündim ildeşler. O taýda milletini ýazypdyrlar-da. Bular diýmek milletparazlyk edip otyr. Şonuň ýaly many geldi. Şo taýda başdan oturyp mirat mire neme milletparazlyk edip otyrlar. Başga hili owa milleti diýip ýazyp ony nemeye gerek o taýda. Siz gidiň haýsy başga bir ýurtlary alyň islendik bir ýurdy. Meselem diýelim haýsy bir ýurt bar. Gel Özbekistan ene goňşymyz alalym. Şonuň içinde diňe özbekler ýaşaýarmy? Ýok, içinde kazagam bar, kyrgyzam bar, täjigem bar, türkmenem bar, özbegem bar, afganam bar. Hemme milletdenem garyşyga. Hemme ýurtlarda-da şonuň ýaly. Hemme milletem bar, garyşyk ýaşaýarlar. Näme üçin bu taýda milletparazlyk edip otyrlar onda bular? Milleti türkmen diýip. Bolýa indi soň şularyň ýene gözüme ilen zady köpüsi demokratik partiýasy tarapyndan dedi. Eý duruňlar hany Türkmenistanda demokratiýa barmy birinji? Türkmenistanda demokratik partiýa bolar ýaly. O Halmyrat aga näçe gezek aýdyp geçdi. Bir sagadyň içinde kommunistler demokrat bolup çykdy diýip. Ýok ol ýalan o hekaýalaryňyz. Ondan soň Myrat Garryýew adyndaky institutda okapsyňyz. Köpüsi okapdyr ildeşler. Hä bu edýän şu häzirkilerde şularyň edýän işinden hem bellidir kimiň institutynda okaýanlygy. Düşündiňizmi? O edýän işleri halka garşy. Ýazylyp ýatan ýaňky milleti türkmen diýip ýazyklar türkmenem bolsa gyzyl kitaba girer ýaly boldy. Türkde ýazylyp ýatan. Ýetimçilikde. Habaryňyz barmy şo zatlardan? Milleti türkmen diýen bolupdyrlar. E, şuny gysgaça aýdayyn dedim. Hiç bir ýerde e, ýaňky öňem geçenki gepleşigimizde hem aýdyp geçdik şu zatlary ýene gaýtalaýas, e, çünki gaýtalamakda peýda bar. E, hiç bir ýerde millet diýip ýazylmaýar. Başga döwletlerde milleti özbek, milleti türkmen, milleti rus ýa-da millet türk. Ýok munuň ýaly zat. Sadece bizlerde bar. Sadece bizlerde bar millet ýazylýar. Ine soň hazir ine okad okap geçdim bularyň biografiýasyny zat dediňiz-ä gaty gowy bunu okamaly, öwrenmeli, kimde kimliklerini tanamaly bularyň. Indi şu ýerde Sosial hyzmatlaryň, ýagny sosial üpjünçilikleriň nämeleri girýär? Şulary men okap berjek men. Ine bular belki wezipelerini bilmeýändir bu millet wekilleri. Men okap berin bu sosial üpjünçilige nämeler girýär. Ine dogrudan sosial hyzmat programy ýa-da amaly içine girýänleri. Saglyk hyzmatlary. Çaga ýaşlary, çaga, ýaşlar we maşgala hyzmatlary. Okuw-sosial hyzmaty. Ýaşlara niýetlenen hyzmatlar. Garrylara niýetlenen hyzmatlar. Esgerlere hyzmatlary. Sosial kömek hyzmatlary. Çaga edinmek, bilim, nesil gapma-garşylygy, oba hojalyk, Öz janyna kast etmek ýaňky ildeşimiziň ine öz janyna kast etmek üçin ýolda oturan ine şu birinjiden nemesi şu maşgala heläkçilikler, işsizlik, dikeldiş, synplaşma, ynsan haklary, sosial adalat, sosial rahatlyk, betbagtlyklar, ösüş päsgelçilikler, şahsyýet, Tükenmek ýa-da gaty ýadawlyk we medeniýet. Ine ildeşimiz siz şu hakda düşünjeleriňiz bolsa aýdyp dewam edip dur men bir minutda gelýän häzir. Bolýa Umyda hanym men ýaňky aýdanymyň yzyny dowam etdirjekdim. Şony aýdaýyn ildeşlere. Şu ýaňkylaryň awtobiografiýasyny okamagymyň maksady şeýle ildeşler, hany şu adamlar näme iş edipdir, nähili okapdyrlar, şu şular barada bir gyzyklandym-da. Edýän işlerine bularyň bir şu har nemesinde okap, şulardan bir harakteristikalaryny bir öwreneýin zat diýen düşünjem bilen okadym aslynda. Indi şu taýda birisini ýaňky Şarjaýew Anna Muhammet Ataýewiç diýdi-de, indi şu durmuş syýasaty barada komitetiniň e, başlygy diýip duran. Indi şunuň e, awtobiografiýasynda gözüme düşen zatlar boldy, illeşler. Ilki bilen hem milleti türkmen, aýtyp geçdik millet hem dargap ýatyr türkmen millet hem. Bular 14 agzanyň bu nemesi başlygy-da. Bular 14 agza däl, bular 14 namartmy diýinmi, dönükmi diýinmi, ýalakamy diýseýinmi, mertebeňize degem ýok, edýän işleriňizden şonuň ýaly netijeler geledi. Indi şu Şarjaýew Annamuhammet Ataýewiç 975-nji ýyl Aşgabatdan özi. 2001-den 2018-e çenli ykdysadyýetçi, serediň, salgyt gullugy, e, şonuň ýaly ýerlerde işläpdir e, bu adam. Indi salgyt gullugynda ýaňky bir goşasym gelen zatlar boldy. Şunuň ýaly zatlar ildeşler. Mine konteýnerlep Kitaýdan ýaňky Hytaýdan Aşgabatly ildeşlerimiz ýük getirediler-de. Indi şolardan hem etrapdyr ýaňky welaýat şäher nimeleriň kiçijik kiçijik söwdagärler bardy. Şolar şolardan ýük äkidip zat edip satardylar-da üstüne bir dollar goýup ýa bir 10 manat da 50 sent bolady häzirki günde. Şony goýup satyp ýaňky maşgalasyny ekläp ýörler-de. Şu etrapdan ýa-da welaýatlardan gelen ildeşlerimiz indi bärde şolaryň öňünde ýaňky nalogowy men diýip ýaňky erkeksiräp duruşlary, şolara azar berişleri göz öňümden geçdi-de. Özümem çünki bir wagtlar söwda edenim üçin nalogowda işleýän adamlara-da indi siz gelip bir aýal maşgalalaryň ýaňky iki paket ginene ýüki bar köpüsiniň a bar on paket bolsun o hiç zat onuň öňüne baryp hany nalogowy patentiň onuň munuň diýip erkeksiräp ýaňky öňünde çişip durup durýaňyzda siz näme üçin gidipde Türkmenistandan her gün 90 million dollarlyk gaz çykyp oturan Siz şony näme üçin talap etmeýäňiz? Türkmenistanyň palança guýusyndan palan kub gaz ýa nebit çykdy barrel diýip. Bu zatlaryň salgytyny soramysylar. Gidip sada halky ýaňky iki paketligine ene aýal maşgalalara çürkisiler. Hany siz milletiňizem türkmen diýä. Näme üçin türkmeniň gazyna eýe çykaňyz ýok? Ýogsam siziň eliňizde nemäňiz bara neme haly? Göni işiňi kazyýete geçiremen diýip. O siziň şoňa hem hakyňyz bar. Näme üçin olary göni kazyýete geçirmeýäňizler? Ýa o o o tarapy hem nememi? Näme aly? Syýasatmy? O şumy siziň ýaňky milletti, milleti türkmen diýip ýazyşyňyz? Şumy siziň türkmen boluşyňyz? Ýok. Ha men tanadym türkmenleri, hakyky türkmeni tanadym. Ene Halmyrat aga bar, Sapar aga bar, Merdan bar keminemiz. Ene bu adamlar hakyky türkmen, hakyky ýigitler ene bular. Maksat emes, hakyky edýän işinden netije çykaryp aýdyp oturtmanda. Indi bu taýda namys hem eden bolýaňyzdyr belkim bilem ýok. Gidiň her gün 100 million dollarlyk ýaňky gazymyz çykyp oturanda. Şu siziň demeňize girinmi näme durmuş ykdysady komitetiňize degişli dälmi şular dur, ykdysadyýet durmuş bilen bagly dälmi? Bagly elbetde. Ha hany onda 100 million dollarlap her gün çykyp oturan gazymyz biziň. Ha gidip emma iki paketligine aýallaryň elinden e, elinden kakyp alyp ýaňkyny kowalap ýörsüňizler utanmadan. Özi näme goýup satyp otyr? Ýo. 50 sent 1 dollar 20 manadyňyz goýup satady. Hiç zadam däl o pullar. Şunuň ýalyrak Umyda hanym sosial hyzmatlara aýdylmaly zatlar gaty köp-de. Köp hawa, az men şurada e, gözüme ilen bir näme bardy. Ne şur hazır ildeşler e, videolar goýas, gaýtalanyp durar şurada birnäçe video goýuljak. Ne şurada e, şu millet wekilleriň arasynda. Bagyşlarsyňyz jaň geldi-de. Millet wekilleriň arasynda Annaýew Ýusup Orazberdiýewiç, Mary şäheriniň ikinji saglyk öýüniň maşgala lukmany. Soňam ýene bir sany Geldiýewa Jeren Taçmyradowna, Aşgabat şäheriniň beşinji saglyk öýüniň maşgala lukmany. Indi şu ýerde, ildeşler, maşgala lukmany bolsa, indi şu ýerde az wideolar goýas dedim. Şu maşgala lukmanlary näme üçin öýme-öý girip, ýagny wezipesini eden wagty şu keselleri görmeýärmi hastalary? Şularyň wezipesi dälmi bular? Näme üçin bu watandaşlar, ildeşlerimiz sosial medialara, sosial ulgamlara çykyp watandaşlar, ildeşlerimizden, watandaşlarymyzdan kömek soraýarlar? Näme üçin siz görmeýäňiz bulary? Hany sosial hyzmatlara girýär bular? Hany siz millet wekili bolsaňyz, siz deputat bolup saýlanan bolsa, sizi millet saýlan bolsa, halk saýlan bolsa, näme üçin wezipäňizi ýerine ýetirmeýäňiz? Hı? Siz bizäniň hasabymyza ýaşap ýörüsiňiz-ä. Umyda hanym, bular neme, şeýle zat barda, ýaňky durmuş syýasaty baradaky komiteti bular Belkim etmeli işlerini doly düzgün bilmidirondurlarda çünki Murat Garryýew institutyny okaýanlary üçin ondan sonra Bilmi ýok duruň şu ýerde bagyşlarsyňyz sözüňizi böljem bilme bilmeýänler diýen bahana ýalňyş u bahanany bizler kabul etmeýäs halk bolup u ýalňyş wezipesini bilip gelip wezipesini bilip oturmaly. Ýok oňa düşünikli men ýöne aýdyp geçip otyryn-da Umyda hanym şu şu zat bar. 2023-iň haýsy aýyndanam al oý gelipdirler bular bir ýarym ýyldan geçip otyr bularyň gelenine şu wezipeye bir ýarym ýylda öwrenmedilermi? Bular awtobiografiýasyny okasaňyz her ýerde işlep çykypdyr bular tejribeli gezip görkezipdirler. Näme üçin bu taýda zat edip otyrlar? Hä diýmek etmeýän bolsalar bular ýaňky Diýdimä ýaňky Demokrat partiýasyndan neme näme hödürlenenler bular. Şonuň üçin Türkmenistan demokratiýa ýok-a, goşa dyrnak içindäki Demokrat partiýasy o, illeşler. O şonuň üçin bular etmeýärler. O demokratlar bolup ýörenlerem bilýäňiz, orus imperiýasynyň hyzmatkärleri, içimizdäki dönükler olar. Indi men şulara şulara ýaňky sosial hyzmatlary Şu söze bir gabat gele duran bir neme bardy. Hem ýaňky durmuş syýasaty komitetine. Ine Merdan Muhammedowiç Muhammedow kemine. O şu şahsdan gidiň dany soraň. Tam şunuň okaýan ugry, şunuň şuňa bolan tejribesi köp. Ýani şu durmuş syýasaty çünki sosiologiýa okady o o ýigit. Gidiň dany şondan öwreniň burnuňyzyň tekinde otyr şu oglan. Gidip soraň şondan öwreniň. Şeýle bir zat öwredipdi ýadyňyzdamy Umyda hanym bize çaýhanada. Şony hem hem paýlaşalym ildeşlerimiz bilmedikler hem bardyr bilmiş bolar bularam. Bir ýurduň ekonomikasy çökse didi diýenti. Neme erkek erkekleri didi götüne türs almaýyny koýady diýenti ýadyňyzdamy? O türs Türs almagyny goýýamyşlar. Belkim şu mejlisdekilerden ýaňky gidip analiz edip sorap göräýiň bolmasa bazarçylaryň ýanyna baryň türsi maýka satyp oturan aýallardan. On ýyl mundan öňki türme neme türsi satyşyň nähili bu bugünki gije gündizde türsi maýka satyşyň nähili diýip bir sorap görüň. Şo taýda şolar direkt aýdyp beredi şony. Tassyklydy-da şu zady. Ýa şunuň ýaly zatlar öwredi gitdi bize. Bir zat ýadyma düşdi şu oglum şu kargoýy ugradýan däl wagtdan ene maňa Türsiýa ugradyň diýdi. Şu zat ýadyma düşdi. Niýe Türkmenistanda Türsiýa ýok diýse, almaga pulumyz ýok, ýagdaýymyz ýok diýdi. Şu ýadyma düşdi azı ene şu kepiniň e, Merdan ildeşimiziň şu aýdanlary dogry. Ýa bu çünki neme-de ýaňky komitetler, ýa döwlet gurluşy bolmaýany üçin bizden hemme zat ýaňky ady bar, özi ýok. Belli bir nemede derejede bular ýaňky döwlet sahnasyny gurup görkezipdirler-de, bular şu sahnanyň şärikleri-de bularam. Etmeli işini hiç haýsy eden ýok. Liýakatsyz. Liýakatsyz ýagny. işini bilmeýän, işini, wezipesini bilmeýän adamlar oturýardy. Indi ine şu ýerde saglyk hyzmatlary ýa-da sosial hyzmatlaryň iň başda duranlaryndan, iň başda ýazylandan biri ine saglyk hyzmatlary. Saglyk hyzmatlaryna näme girýär? Iň başda, ýagny sosiologiýa dediňiz, dogrumy? Sosiologiýa demek näme demek? Adamyň, toplumyň jemlenen ýeri, ýagny toplumyň, jemgyýetiň psihologiýasy. Şuny diýeli, toplum, toplanan ýeri jemgyýet demek. Indi ine şu ýerde saglyk, jemgyýetiň saglygy diýip bärde. Ine şu sanitariýa gullugy bar. Dogrymy gulluklary. Türkmenistandan bar. O binalary hem bar, uly-uly binalar gurulan. Iş, işçileri bar, aýlyk alýarlar, hyzmat. Hyzmat edýärler sözde, goşa dyrnak içinde. Ýöne, e, ne mysal üçin bazarlary alalym. Türkmenistanyň bazarlaryny. Et satýarlar, e, balyk satýarlar. E, şuňa şuňa meňzeş ýagny et önümleri, e, soň ine e, hamyr önümleri, ine piçonny diýýär, tort diýýär, onuň ýaly, şuň ýaly açyk. Açykda hemme zat açykda durýar. Ine ýazyň güni et önümlerine çybyn basýar. Bu çybynda näme döreýär? Gurt döreýär. Ine sanitariýanyň, sanitariýa gulluklarynyň iň birinji etmeli işleri. Sosial hyzmatlara girýär şular. Ondan soň näme bolar? E, keselçilik, epidemiýa, epidemiýa ýaýraýar. Ine ýazda ýadyňyzda bolsa näçe e, habarlar geldi. Garnaryk bolan çagalar e, köpüsi öldi diýip habarlar geldi. Bolnisalaryň, e, hassahanalaryň içleri doly, adam e, içere koridorda ýatyrlar. E, näme, palata ýetişen ýok diýip. Ine sosial e, saglyk nämesiniň iň başdaky etmeli işleri ine şu sosial e, saglyk hyzmatlarynyň sosial üpjünçilikde. Hany ýaňky ine birnäçe doktorlary okap geçdik adlaryny. Millet e, halk wekilleri. Türkçe ad, e, dilimi öwrenen de hemşe şu millet wekili dep men köp takip edýän de türk e, nämelerini e, siýasetini agzym öwrenen e, bagyşlarsyňyz halk wekilleri. Hany siziň ene edýän iş, etmeli işleriňiz ine şurada Hemraýew Gadam Meretgulyýewiç Lebap welaýat saglygy goraýyş müdirliginiň başlygynyň bejeriş işleri boýunça orunbasary diýýär. Ine bunuň ýaly näçem bir sanysy bar şu saglyk komitetinde. Nememi, menem şonuň awtobiografiýasyny okadym doly. Lebapdan bolmaly özem Çerjewden. Hawa ine Joraýewa Züleýha Rozumbaýewna, Lebap welaýatynyň Çärjew etrap hassahanasynyň baş şepagat uýasy. Sizler halk wekili, Ýaňky ikisi adyny okap geçenim. Sizler bazaryň içine girip görmeýäňizmi? Näme üçin sosial gulluklardan şu zatlary trebut etmeýäňiz? Näme üçin? Näme üçin saglyk adamyň, ýagny jemgyýetiň saglygy bu. Sizler buňa gözegçilik etmeli. Näme üçin gözegçilik etmeýäňiz işleriňizi? Siz näme edýäňiz aslynda siziň edýän işiňiz näme? Saglygy ine häzir ýaňky şu ýerde wideolary goýan dedim. Adamlaryň saglygyny görýäňiz. Inwalid adamlar. Ýüz tutarjak ýerleri ýok. Saglygyny bejerjek ýeri ýok, puly ýok, işi ýok. Siz nirä seredýäňiz özi? Näme iş edýäňiz siz? Siz bizleriň hasabymyza ýaşap ýören adamlar. Köp zatdan peýdalanýaňyz bizleriň saýamyzda. Näme edýäňiz siz? Ine adyňyzy birme-bir okap adyňyz, familiýaňyz, wezipeleriňiz bile aýdyp okap geçdik. Bizler sizi tanamaýas. Näme iş edýäňiz siz? Hany eden işiňizi görkeziň bizlere. Näme, Umyda hanym, näme iş edýäňiz diýip soradyňyz-da menem şoňa jogap bereýin. Joraýewa kim Züleýha Rozyýewna 1971-nji ýylda doglan. Milleti türkmen. Belli bolan ýerlerimden aýdyp otyryn-da. Amul saýlaw okrugyndan diýdi saýlanypdyr diýdi. Özem ýaňky Türkmenistanyň diýdi goşa dyrnak içindäki Demokratik partiýasy tarapyndan dalaşgärlige hödürlenenlerden. Ýani Türkmenistanda ýaňky Demokratik partiýasy halka hyzmat bermeýändigine hem gözüňiz ýetendir ildeşler. Ondan soň näme iş edýär diýdiňiz-de gowy sorag berdiňiz. Aslynda muň içine biraz girsek hem bolady. Olar. Bular näme iş edýär? Bular şeýle işler ededi meň pikirimçe bar Umyda hanym. Ýa garyndaşdyr, tanyş bilişlerine indi men deputat boldum owa bir işiň bolsa, hyzmat bolsa maňa jaň et direkt men özüm arzanrak çözüp beremen diýen şuň ýaly zatlary aýda durandyr. Ondan soňra türkde ýaňky gulçulyk edip ýürýän garyndaşdyr, tanyş bilişlerine ýa ýegeni bolsun, kimi bolsa şolara jaň edip, bu syýasat muňa garyşma diýip ýöreýändir belkim. Hawa, ondan soňra ýene-de näme işler ededi bular. Garaz şu terror režimi goramaly nähili bir funksiýasy, bir tarapy bar bolsa, şony edip ýörendir bular. Başga hiç hili bärde neme ýok Ümide hanym. Bularyň edýän işi diňe halkyň ýa konstitusiýasyny bozmak, halkyň hak-hukugyny öz halkdan gizlemek. Çünki bu bu millet öz kanunyny tanan ýoga Umyda hanym. Öz konstitusiýasyny bilen ýoga bu halk. Bular durmuşy taýdan hem ýaňky ykdysady tarapdan hem hemme tarapdan hem kesildi ýa bular. Şu adamlaram aha. Belki şu halk wekillerem bilmeýärdir kanunlary. Bilen bolsa, ýagny jenaýat işläp oturanyny hem bilip oturandyrlar. Halka garşy edip oturan işlerini hem. A şonuň üçin bular şu halka garşy işleýäni üçin-de bular neme medal aladylar, order berdiler oturan bulara. Halk ösüp oturypmy? Ýok, hemmesi tersine halk garyplaşdykça bular medal alyp oturan. Başdan aýak hemmejigi. Ýaňy aýdyp geçdiňiz näme iş menem aýtdym sizem aýtdyňyz näme iş edýär bular diýip. Men bularyň edýän işini birazyny subut edin ýa okap berin size. Mejlisi dolduryp oturýarlar ýa, mejlisi doldurýarlar, el çarpýarlar. Indi ine şu ýerde 11-nji aýyň ine şu noýabryň 8-inde bolan mejlisde 2024-nji ýyl birnäçe gün mundan öň bolan mejlisde bolan aýdylan zatlar karar alynanlar mysal üçin şuny diýip aýdyn Türkmenistan Ministrler Kabinetiniň mejlisi şu gün hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow şanly ulgam arkaly Ministrler Kabinetiniň nobatdaky mejlisini geçirdi. Onda şu ýylyň on aýynda alnyp barlan işleriň jemleri jemlenildi hem-de ýurdumyzy durmuş-ykdysady taýdan ösdürmek boýunça gündelik wezipelere ara alnyp maslahatlaşyldy. Ilki bilen Mejlisiň başlygy kim Dünýägözel Gulmanowa Akmuhammedowna çykyş edip, şu ýylyň ýanwar, oktýabr aýlarynda ýurdumyzyň kanunçylygyny kämilleşdirmek boýunça ýerine ýetirilen işler barada maglumat berdi. Tamam. Maglumat berdi. Bellenişi ýaly, şu döwürde Türkmenistanyň kanunlarynyň ýigrimi üçüsi, hususan-da, Türkmenistanyň Magtymguly Pyragynyň 300 ýyllygyna atly ýubileý medalyny döretmek hakynda energiýany tygşytlamak we energiýadan netijeli peýdalanmak hakynda gidrometeorologiýa işi hakynda hem-de ýurdumyzyň daşary syýasaty baglanyşygy hukugy taýdan goldamak bilen şuň ýaly nemeler geçirilerler. Soň ýene bir sanysyny okaýyn men şunuň hazir bir minut tapyn. Bagyşlarsyňyz. Ine şunuň ýaly mejlisler geçirýärler. Hawa, kaçan seretseň, ýaňky durmuşy, ykdysady, kanunçylyk. Hawa, soň ine ýedinji aýyň beşinde, 2024-nji ýylda ýene bir sany Türkmenistan Ministrler Kabinetiniň mejlisi diýýär. Şu gün diýýär, hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow şanly ulgam arkaly Ministrler Kabinetiniň nobatdaky mejlisini geçirdi. Onda döwletiň durmuşyna degişli, ine häzir ine durmuş syýasaty hakynda degişli birnäçe meselelere garaldy. Ilki bilen Mejlisiň başlygy ýaňky Gulmanowa çykyş edip, alnyp barylan kanunlar çykarylyjy işi barada maglumat berdi. Bellenişi ýaly, häzirki wagtda raýat-hukuk gatnaşyklaryny ösdürmek, döwletimiziň býujet býujet ulgamynyň işini we dolandyrylyşyny döwrebaplaşdyrmak, pensiýa gaznasynyň işini şanly ulgamy ornaşdyrmak, döwlet arassaçylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy göreşmek gullugyny işlerini has-da kämilleşdirmek. Maýyplygy bolan adamlaryň dürli derejeli halkara sport ýaryşlaryna gatnaşmaklaryny düzgünleşdirmek. Ýaş alymlaryny al alymlaň alymlaryň ylmy işler bilen meşgullanmagy üçin has giň mümkinçilikleri döretmek, ýurdumyzda sport ulgamynda amala aşyrylýan işleri Bütindünýä dopinge garşy göreş agentligiň kodeksine laýyk getirmek we şuňa meňzeşler. Ýagny raýat ýagdaýyny gowulaşdyrmak durmuşyny diýe. Şular hakynda mejlis geçirdiler. Ine bularyň geçirilen geçiril her mejlisde toplanan wagty geçiril edýän işleri. Ine şu ýerde näme nämeleri maýyplar hakynda ýaşlylar ýaş ýaşaýyş durmuş hakynda köp zatlar ara alnyp aýdylan ýöne görüşimiz ýaly hiç zat edilmeýär bärde. Hawa, Umyda hanym, şular ara alyp maslahatlaşdykça biziň halkymyzam buzlady, gaýtam tersine zyýan çekip otyrys-da. Şo menem okadym şo ýerlerini. Ýaňky ýerde durum. Şanly ulgam demek näme demek ornaşdyrmak diýýär. Şanly ulgam demegi internet bolýar. Mine şuň ýaly biz indi Skype-da az gürleşip otyrys. Şunuň ýaly edip gürleşýär. Ýaňky halk wekilleri bilen diýip düşünýän. Dogrumy? Şular mejlis geçýärmi? E şoniki de karakter da Umide hanım menemki izarlap oturmaýyn soň izarlajak bolsaňam neriň oýny diýýär şoň üçin izarlamaýan hem kän dogrusy da. Döwlet arassaçylyk Döwlet arassaçylyk we keselleriniň ýaýramagyna garşy göreşmek gullugynyň işlerini has-da kämilleşdirmek diýýär. Ine şu ýerde ýaňy aýdyp geçdik bazar ýagdaýyny. Sadece bazar aýdyp geçdik. Bärde okullar hem girýär munuň içine. Çagalar bagy girýär, hastahanalar girýär. Iň önemlisi hem türmeler girýär. Türmeleriň içini ildeşler özüňiz gaty gowy bileňiz. Nähili keseller bar, nähili ýaýraýan, ýokuşýan keseller bar. Ine şulam sosial hyzmatlara girýär. Hany, näme etdiňiz türmeleriň içinde? Adamlar türmeleriň içinde ölüp ýatyr keselçilikden, ýokuşma keselinden. Infeksiýa bolsun, tuberkulýoz bolsun, ýokuşýan keseller, weneriçeskiý keseller bolsun. Adamlar ölüp ýatyr. Näme etdiňizler? Eý, Umyda hanym, bular şu türmeye düşmek üçin adamlary durmuşyny ýaňky ykdysady tarapdan hemme tarapdan bular emeli problema döredediler. Bular şu iş edediler. Başga hiç zat eden ýok bular. Aýdan zatlarynyň hemişe-de tersi bolup geldi. O ýadyňyzda bolsa hem o wagtlar üns edetdiňizmi ýokduňyzmy bilmedim. Käbir wagt ünsüm çekiletdi nemeye. Näme korrupsiýa hakynda bir çykyş edenti Gurbanguly Berdimuhamedow neme diýip halkymyzyň hakyny iýdirmän ýenem bir zat diýip şo döwürler ýaňky ne olimpiada bolantyda men biraz yzlypdym şo wagtlar soň şonda gaznamyz boş o bu diýip şoň ýaly bir çykyşlar edip edentide şo döwürlerden beri gepiň kysgasy bular Diňe şu halka emeli problema dörededilerde bir zat ara alyp maslahatlaşsalar şo ertesi gün hökman gyýyllaşa dene korrupsiýa garşy göreşme güçlentirdik didi naborot korrupsiýa güçlendi oňa garşy işemezdi ana onuň özüni ösdürmek diýip düşünmeli garaz şu watan habarlarynda ildeşler näme aýdylsa şonuň tersine goýsaňyz Şonuň ýaly diýip düşüne dogry geler düşünseňiz. O ýaňky ýaly durmuşy, ykdysady dedi, raýatyň gatnaşyklary dedi, hukuk bozulmalarynyň obşim zähmet näme gatnaşyklary bir topar bir porruk-porruk sözleri bilen bular bar ýa diňe sahna oýnap durlar ildeşler bizi aldamak üçin. O biz sessiz boldukçamyz bular şu oýnuny dowam edediler. Şony hiç haçan unutmaň. Biz halk bolup sessiz otursak bular depemize çykadylar. Beter edediler. Gözüň çyksyn edip uň üstüne ýene beter edediler. Bular bizden gorkup otyr aslynda ildeşler. Bular özlerini şeýle bir häsiýetler bilen alyp baradylarda ýaňky gorkmaýan şekilinde alyp baryp otyrlar. Ýok aslynda gorkup otyrlarda hemmejigi halkyň aýaklanmasyndan çünki halkymyzy Şu şeýle bir ýagdaýa getirdiler, indi özleri çykalga tapan ýoklar. Ýeňiş kärdeşimiz gowy edip bir wideo etdi, düşündirip geçipdi-de bir on minutlyk animasion wideoda. Şo wideony bir görüňler şo gepleşigini. Gaty gowy düşünýäňiz häzirki režimiň gaçmagyna nemesi. Potensialynyň köpdügimi näme diýen gaçma gaçmaga taýar bolup duranlygynada Müde hanym gep nemem başga bir ýerlere geçip gitdi tema bagyşlaň. Wagtymyzam az kaldy bir sagada ýaklaşypdy şu gutarmas az galyp oturan şuňa men öň bir bir özüm wideo çekendim Türkmenistanda çagalar hak hukuk hukugy goraklygy diýip Türkmenistanyň kanunlary diýip şunda Ine şurada sosial hyzmatlara çagalaryň çagalara degişli zatlary okaýyn. Çagalar çaga, ýaşlar we maşgala hyzmatlary. Okuw sosial hyzmatlary, soň ýaşlara niýetlenen hyzmatlar, soň pesgeli hyzmatlaram şuňa girýär. Soň çaga edinmek, maşgala, soň ynsan haklary, ine şularam şu zatlara girýär. Men şu ýerde söz berendim bir wagty, 16-njy bap şu ýaňky çagalaryň hak-hukugy hakynda. Şuny kysaja okaýyndan şu ýerde tamamlaly soň zarýadym az galdy çünki. 16-njy bap hossarlyk we howandarlyk diýýär. 130-njy, 135-nji madda. Ata-eneleriň howandarlygynda galan we hossarlykda, howandarlykda bolýan çagalaryň hukuklary. Birinji, ata-eneleriň howandarlygynda galan we hossarlykda, howandarlykda bolýan çagalaryň şulary, şulara hukuklary bardyr. Eger Türkmenistanyň raýat kanunçylygynda başgaça göz öňünde tutulmadyk bolsa, hossarlaryň, howandarlaryň maşgala, maşgalasynda terbiýelenmege, hossar, howandar tarapyndan alada edilmege, onuň bilen bilelikde ýaşamaga, ekläp saklanmaga, terbiýelenmege, bilim almaga we hemmetaraplaýyn ösmegi üçin şertler bilen üpjün edilmegine, hukuklarynyň we kanunlaryň bähbitleriniň goranmagyna, ynsan mertebesine hormat goýmagyna, aliment, şeýle hem döwlet kömek pullaryny we beýleki durmuş töleglerini almaga, ýaşaýyş jaýyna eýeçilik hukugynyň, ýaşaýyş jaýyndan peýdalanma hukugynyň saklanyp galmagyna ýaşaýyş jaý bolmadyk halatynda Türkmenistanyň ýaşaýyş jaý kanunçylygyndan laýyklykda ýaşaýyş jaýyny nobatsyz almaga, şu Kodeksiň 80-nji maddasyna laýyklykda hossar, howandar tarapyndan hyýanatçylyk edilmeginden goranmaga, giriş synaglaryndan üstünlik geçen ýagdaýynda döwlet orta we ýokary hünär bilim edaralaryny bäsleşiksiz kabul edilmeye, işe ýetişdirmege zähmet hukuklarynyň goranmagyna, Türkmenistanyň Konstitusiýasynda, şu Kodeksde we Türkmenistanyň beýleki kadalaşdyryjy hukuk namalarynda göz öňünde tutulmagy başga hukuklara, ata-eneler howandarlygynda galan hem-de howandarlygyndan galan hem-de hossarlykda howandarlykda bolýan çagalar şu Kodeksiň 79, 81-nji maddalaryny göz öňünde tutulan hukuklaryna hem eýedir. Ine şurada ildeşler, ine şurada ýetim galan çagalar hakynda aýdylýar bu zatlar we çaga edinme edinenler hakynda ildeşlerimiz çaga edinýär, şular hakynda aýdyp geçýär bu zatlar. Ine şular sosial üpjünçiligiň iň baş wezipelerinden birleri sosial hyzmatlaryň. Ine şularam okup geçeýin dedim. Şunuň ýaly peýdalanyp bilen hak hukuklary bar çagalarymyzyň, maşgalalaryň. Ýetim galan çagalaryň. Şulary aýdaýyn dedim. Ildeşimiz Arslan ildeş goşjak zadyňyz bolsa goşalym bolmasa hem şu ýerde tamamlalym bir sagat boldy. Tamam tamam Umide hanym şu ýerde azirki okaýan soňky nimäňiz dedem näme göz öňüme geldi bilýäňizmi kodeksler bolsun maddalar bolsun hiç birisiniň işlemeýändigini. Gözüm ýetdi ýene bir gezek döwlet sistemasynyň asla işlemeýändigini. Bu ýaňky partiýalary bolsun, kim bilmedim komitetleri bolsun, bular hemmejigi bir bir ýyl bolsa haý diýseň 30 ýyllap işledilmen, işletmen geldi bular, etmeli işini etmen geldiler. Garaz şu şunuň ýaly bir netije çykardym häzirki aýdan zatlaryňyzdan. Şunuň ýalyrak bir goşaýyn dedim. Ildeşler, bizler ýaňy başda aýdyp geçdik, öňem bu 53-nji, 54-nji madda hakynda gürrüňdeşlik geçirdik-de. Buny täzelden gepleşik etmemiziň sebäbi ine şu wezipeli adamlar, halk wekilleri adyny, familiýasyny okap, ine şu şularyň etmeli wezipeleri bolany üçin bize bu kanun maddalary täzeldenden okadyk ildeşler. Şunam bildireýin dedim. Ne dogry belläp geçdiňiz. Kanun bar ýerinde ýaňky ine okap geçen sosial hyzmatlar, sosial üpjünçilikler hemmesi işlemeli. Ýaňky telefon nomerleri tiz kömek dep aýdaýyn şuny. Şular hökman suratda işlemeli. Döwlet, döwlet bar ýerinde, döwlet gurluşy bolan ýerinde, döwletde hökman bolmaly şu zatlar. Çünki döwlet adam üçin diýýärler. Dogrumy? Döwlet adam üçin bar bolan döwletlerde hökman bolmaly şu zatlar. Hemme zat adam üçin bolmaly. Yani hemme hyzmatlar adam üçin edilmeli. Ümide hanym, şu ýerde bir zat goşaýyn-da, häzir bularam diýjek bolardyr, ýa nol bir bar-a bizlerde hem nol iki bar, nol üç bar, nol dört bar, gazyňky hemmesi hem bar-a bizde diýjek bolady. Ine ýaňky polisiýanyňky nol ikimi, nol dörtdi ýadymdan çykyp oturan. Nol üçe doktor bolmalydy-da. Garaz şo polisiýa jaň eden wagtyňyz Ine polisiýa hem gelip eden işini gözüňiz bilen gördüňiz ildeşler. Tur näme otyrsyň diýip mertebesini depelep otyr. Zenan maşgalanyň bolýamy şonuň ýaly zatlar? Ýok. Bolýa ýaňky dogtury alalym diýelim. Sosial hyzmat bermäge geldi nol üçe jaň eden wagtyňyzda. Geldi näme geldi? Şiprisi ýok, dary dermany ýok. Ilkinji kömege geldi, ilkinji kömek bermeli hiç zady ýok. Onuň ýaly bar diýip häzir neme edip oturmaňlarda, olar ýok hatarynda. Öňem bir gepleşikde aýdan tipde Umyda hanym. Bar, nämesi bar aýdaymy? Analgin dimedrol bar. Hakyky. Ony hem özüňden alyp özüňe içirmeseler. Çünki ýaşap geçdik iýnesi analgin dimedrol iýnesini urýarlar. Bolmasa hem näme tabletkasyny berýärler. Boldy. Başga zat ýok. Men ine men aýdy aýtdym ha birnäçe gezek men bärde ine hasta bakýan. Dializ hastasy, ýani böwrekleri ýok. Şunuň üçin hepdeniň 2 3 güni hastanaya gidip ganyny tazelep durýarlar. Suwuny çekýärler. Ine şu ýerde hepdeniň 3 güni men ambulansa ýani tiz kömege binýän-de içini ýagdaýlaryny görýän nämeler bar. Ine döwlet adam üçin bolanda nämeler bolýar şu tiz kömeklerde. Men wideo çekip aldym-da, çünki şu ýerde ekrana goýsam bolýar, goýarynam, ýöne az kysa-kysa çekdim. Şu ýerde şu apparaturalary nämeleri içindeki tiz kömegiň içindeki apparaturalar nämeler bar. Ana şulary görkezip bir iki sany wideo çekendim. Köp çekip bilmedim, çünki sebäbi ýaňky tiz kömekdeki adam Garap durany üçin näme etdim-de çekildim köp çekmeye. Näme üçin çekip dur? Dep aýtmasyn dedim köp çekip bilmedim. Bir 6-7 sekuntlyk şurada görkezip geçýä nämeler bar şu tiz kömegiň içinde. Ýöne bizlerde ýok. Görüp haýran galyp şu şuny çekdim. Bizlerde bolmany üçin. Sadece şäher ýerinde däl, bize şäherde böyle tiz kömek çagyrsa gelýär. Ýöne oba ýerlerinde nähili? Oba ýerlerinde tiz kömek nähili barmaly, ýollary görýäs ýagdaýyny. Ine şu ýollaram ine şu sosial üpjünçilige girýär, sosial hyzmatlara. Şuny hem belle. Hawa, ýaňky telewizorda zatda hem görüp oturandyrlar. Daşary ýurduň tiz kömekleriniň maşynlarynyň içini zadyny kinolarda zatda hem görendir ildeşlerimiz. Ondan soňam ýaňky oba ýerindäki Tiz kömekler nähili diýýäňiz-de, o oba ýerindäki halkyň özi barmaly tiz kömege tizräk, başga alaç ýok. Hawa, indi şunuň üçin aýdýan-da, ine şular sosial hyzmatlara girýär. Şu sosial demek näme demek? Jemgyýet demek. Jemgyýet. Sosial demek jemgyýet. Şuňa berilmeli hyzmat demek. Şu bir döwlet bar bolsa, ýagny jemgyýet. Döwlet gurluşy bar ýerde hökman suratda bolmaly bu. Birinji, ýani döwlet gurluşynyň birinji maksatlaryndan biri bolmaly. Ine bizler täze Türkmenistany gurlan wagtymyz iň birinji maksatnamalarymyzdan biri sosial gurluşlary. Gyzylaý bolsun, ýaşylaý, gyzylaý hökman suratda. Gyzyl ýarymaý diýýärler bize türkmenlerde. Ine şular. Ine şu şuny hem belläp geçin. Ady bar sosial ýarym gyzylaýyň ýöne özi ýok bizlerde. Şular işlemeli. Kanuny döwletlerde ýarym gyzylaý hökman suratda işlemeli, hyzmat etmeli. Hyzmat bermeli jemgyýete. Ýöne gynansam ýok. Üstünde oturan ýam-ýamlar bolany üçin bizlere oçur ýetmeýär. Doýmadylar çünki. Aý şu Rus imperiýasyna özüni sömürtirip otursalar şoň ýaly bolady Umyda hanym. O bir tarapdan çykarlardan soň ýo bizi orus gorady diýip. Orus senleri goradymy? Hiç haçanam goramady naborot tersine sömürip geldi şu güne çenli. O bolýa Umyda hanym köp uzaltmaýaly ildeşlerimiz bizeniň. Ildeşlerime bir zat ýüzlenjek ine şu bizleri diňleýän ildeşlerimiz ýurtuň içi bolsun ýurtuň daşy bolsun şu zatlary dikkat ediň aýdanlarymyza bu bizeniň ýaşaýyş durmuşymyzyň da ölüp doglan dogulup ölene kadar bizeniň başymyzdan geçip duran zatlary aýdyp berýäs biz özümizem ýaşanymyz üçin şu zatlary başymyzdan geçirenimiz üçin bu zatlary aýdyp berýäs öz dilimizde, ýagny syýasy dilde öz düşünjemiz bilen öz dilimizde aýdyp berýäs. Şunuň üçin düşünen düşünýärler ildeşlerimiz. Şunuň üçin bu zatlarymyzyň, haklarymyzyň barlygyny biliň. Bu zatlary hem sizler şu ýaňky ýene halkyň wekilleriniň adlaryny aýdyp geçdik. Şulardan soramaga borçlusyňyz. Bular hem sizlere hyzmat etmäge borçly. Ýagny hakyňyz bar. Umyda hanym, duruň duruň. Soramaýa borçly däl-de, talap etmäge haklysyňyz diýiň, has ýerlikli bolsun. Hawa, düşündirip bilmedim. Talap etmäge haklysyňyz, bular hem sizlere hyzmat etmäge borçly. Hawa, hawa. O ildeşler Umyda hanymyňam ýene bir zat diýjek bolsan ýeri şu pikirleri hökman ýurdumyzyň içinde ýaýradyň, hemme ildeşlerimiz öwrensin, bilsin. Sebäp hemmemizem şo ýurduň adamy, bir-birimize hyzmat bermeli, bir-birimizi goldamaly, watany hem dönükleriň elinden gaňryp almaly bolsa hem almaly, urup almaly bolsa hem almaly, ýeňip almaly, nädip almaly bolsa almalymyz. Diňe urany urup ýeňip bolýandyr. Başga hili ýolumyz galmady, ýogam biziň. Galdyrmadylaram także. Hawa Umyda hanym jemläýelimmi? Hawa, ildeşler köp köp sag boluň. Arslan ildeş sizem sag boluň. Düşünjeleriňize, pikirleriňize gelip gepleşige goşulanyňyz üçin köp köp sag boluň sizem. Sizem sag boluň. Sag boluň ildeşler. Görüşeris sag boluň.